Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 9 ýanwarda harby hemde hukuk goraýjy edarlaryň mallarçylyk işleri bilen tanışyp 2019 ýylyň başynda doglan we özüne sowgat berilen taýsanaga rawaş diýip at takdy. Döwlet başçylygynyň bu iş sapary dowam edýän azyk ketmezçiliginiň fonuny täze guruljak şäher desgalarynyň şol sanyny gulbadarynyň taslamalary bilen tanışan günüň ýa-da gawat geldi. Tadahanyň maglumatyna görä İçeri işler ministrliginiň mallarçylyk toplumyna gara mallaryň 360-a golaý ýyt edilýär. Döwlet gümrük gullugyna degişli kömekçi hozalykda 50.000 towuk saklanýar. Olar geçen ýylyň dowamynda 11 millióndan gowrak ýumurtga alýar. Döwlet serhet gullugynyň kömekçi hozalygyna berilen 1500 hektar meýdanyny 10.000dan gowrak bag nahalyna ýyt edilýär. Gara mallaryň 600, dogorlaryň 10.000-a golaý wakylýar. Bir yerde et ve süýt önümleri milli usulla gaýtadan işlenýär diýip Türkmen döwlet medeniýeti edýär. Mundan başga eskerler Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň dermanly ösümlikleri atly kitabyna görkezilýän tebii usullar esasynda dermanlyk tirişdeler taýýarlaýar. Daglyk yerlerden pisse we hoz ýygyar. Resmi maglumaty görä harby hemde hukuk edaralarynyň kömekçi hojalyklaryna öndürilýän önümler eskerler azyk bilen üpçün etmäge hem mümkinçilik berýär. Adatlygyň habarçylarynyň ýurt içinden berýän maglumatlaryna görä türkmen eskerleri soňky 2 ýylda azyk ketmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýar we bu ýagdaý esker enelerini gedekli gedegine ýa hakyna adam tutup ogullarynyň ýyzyndan azyk ýermäge mejbur etdi. Türkmen häkimetleri bu habarlara göni reaksiýa bildirmediler. Şol wagtda Türkmen telewizionyasy prezidentiň harby berkitmeleri amala asyrýan saparlary bilen baglykda eskerler üçin döwrewap aşkanalaryň gurulanyny görkezdi. 9 ýanwarda prezidenti görkezilen sergide mediada tasdiklanmagyna görä azyk önümler, et we et önümler, süýt önümler esasy orun tutýar. Munyň özü harby hemde hukuk goraýjy edarlaryň kömekçi hojalyklaryna beýle karytlar bilen bir hatarda azyk önümleriniň önümçiligine möhüm ähmiýet berilýändiginiň nowatdaky suwutnamasydyr diýip tada haberleýär. Elbetde kömekçi hojalyklarda önüm öndürmekde esker zähmeti ulanylýar we prezident ony halal zähmet terbiýesi hasaplaýar. Ýöne bu zähmet üçin eskerlere pul tölenýänligi hakynda maglumat ýok. Geçen ýyl ýurt içinden gelen habarlarda eskerleriň paýta ýygymyna mut ulanylanyny, bu işden diňe komandirleriň we döwletiň nep görenligi aýdyldy. Türkmen goşuny döredilen ilkinji ýylyndan bäri her hil synaglar başdan geçirýär. Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow eskerleriň özlerini eklemegini talap edipdi we bu ýagdaý egin eşigi tozan açgor eskerleriň ekrançylyk meýdanlaryny, mal ýerine we kişi hojalyklaryna şol sanyny köçede çörek, çilim dilemegine alyp geldi. Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna gelende odaly şu agyr mesele üns berdi we Türkmen goşunynyň maddi tehnik bazasy, şol sanyny eskerleriň egneşik ayakkap we azyk üpçünçiligi bilen bagly meseleleri çözmek çärelerini gördi. Ýönünni Türkmen medeniýeti eskerleri önümçilik tutanmagy, bar bolan serişdeler we mümkinçilikler dol peýdalanmagyň hasabyna azyk golçylygyny üpçün etmek hökmüne düşünýär. Şeýle de munyň Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna amala asyrlayan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň hataryna durýanlygyny ýaýdylýar.